Türkmenistanda yaşaş jay problematy we agyr ykdysady şertlerde yaşayan hojalyklaryň jay edinmek mümkinçiliginiň ören ujypsyz bolmagy maşgalalar üçin agyr synak döredýär. Käte düşmançylyga we bir kanunçylyga hem alyp barýar. Azatlyň habarçylary birnäçe maşgalanyň düşen ýagdaýy barada maglumat berdiler. Mary vilayatynda jay meselesi hojalyklaryň ýykylmagyna sebäp bolýar diýip Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan marly ýaşaýjylar öz şahsy ýagdaýyny gurrun berdiler. Mening 3 gyzym we 2 oglum bar. Ulu oglum häzirki gün gelini bilen aýrylyşyp Türkiýe döwletinde işleýär. Gyýlarym maşgalaly, emma gyýlarymyň biri gaýynlary bilen oňuşman aýrylyşyp gaýtdym diýip ýigderli öýe gelip soň 10-12 gün geçen soň ýygyna gaýynlaryna gidip gelip dur. Diýip marly ýaşuly gurrun berdi. Onun sözlerine göre ýoldaşynyň koronavirusdan ýogalmagyna 5 ýyl golay wagt bolupdyr. Indi onuň çagalary maşgalanyň emlägine eýe çykma ugrunda bir-birine garşy çykýar. Maşgala başı gyýdynyň emlägiň üstünde kiçi ogluny we onuň gelinini öýünden kowmaga synanşýanlygyny gurrun berdi. Körpe oglum gelini bilen oňuşda meniň gyýlarym ol gelini öýe sygdyrman her güni gowaklaşyp hozurlukda agdalylyk döretdiler we eline kiçi çagaly gelini aýrylyşyp gider ýal etdiler. Ol körpe gelinim meniň kirimi ýuwup naharma çaýma seredip hojalygyň ähli işini bir kemsiz ýerine ýetirerdi. Diýip marly ýaşuly gurrun berdi. Marly garry ene öz öýüne gelinini we ýaş aktygyny ýazga goýmakçy bolanda bu başga çağalaryny garşylyk döredipdir. Ýaş maşgala we bir ýaşly çagaty propiskasyz galypdyr. Garry ene körpe gyýdynyň dokumentlary galyplaşdyryp jaý öz adyny geçirenligini bilip galypdyr. Meniň körpe gyýdym öz gaýynlaryna ýazgyda durmanlygy sebäpli galyp dokument düzedip biziň öýümüzi özüne miras edipdir. Biz hiç ýere gol goýmasagam galyp gol çekip meniň adymdan arda ýazypdyr we özüne sowgat berilen ýaly edip alypdyr. Mellegimizi hem öz adyna geçiripdir diýip ýanan gurrun berdi. Onuň sözlerine görä öz emlägini elinden alan gyýdy inisini öýünden kowýar. Gyýdym men jaýsyz kösenýän ejeme özüm serederin kakamyň ejemeň jaýyny bermerin diýär. Men gyýdym bilen ýaşamak islamok. Ol gyýdymyň ýygyna düşüp giýew hem geldi. Meniň ýanymda 2 oglum barka men giýew bilen näme üçin ýaşamaly diýip marly denan aýdýar. Garry ene körpe ogly bilen prokuratura we suwda ýüz tutanlygyny emma netije bolmanlygyny indi aklawça ýüzlenip prezidentiň adyna hat bilen ýüz tutanlygyny emma netije gazanyp bilmänligini gurrun berdi. Adwokata 400 manat berip 2 ýedek arda ýazdyryp prezidenti hat yolladyk, emma hiç hili habar bolmady diýip ýanan aýdýar. Marly ýaşaýjy şu ýaşynda başyna gelen çykkansyz ýagdaýdan ejir çekýänligini, çagalarynyň agdaly bolanyny, gyýdynyň enäniň ýüzüne gelip bir kanunçylygy baş goşanlygyny görüp hassa bolanlygyny gurrun berýär. Azatlyk bilen gurrundeş bolan marly ýaşaýjylar köp maşgalalaryň ýaşamagy ýeriniň ýokdugyny, bir öýde birnäçe maşgala bolup gysylyp ýaşaýanlygyny we ýakyn adamlaryň arasynda uly düşmançylyga sebäp bolýanlygyny gurrun berdiler. Häzir jan ýetmeçiligi hojalyklary bolýar we dogany bilen dogany çaga bilen ata-enany uruşdurýar. Eger jaý meselesi, iş meselesi aradan aýrylsa onu ýurdumyz düzeler. Meniň hojalygymda we meniň ýaly ençeme hojalykda jaý meselesi bar. Diýip marly ýene bir ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary jaý problemasynyň agyrlaşýanlygy barada ýyllar boýy habar berip gelýärler. Bir kiçik kwartirada 3-4 maşgala bolup ýaşaýan raýatlaryň ýagdaýlary barada habar berilipdi. Türkmenistanda her ýyl onlarça ýaşaýyş jaýyň gurulýanlygy resmi maglumatlarda aýdylýar. Türkmen hökümeti diňe bir 2024-nji ýylda 430 000 iğne 4 metr giňişlikde ýaşaýyş jaýlaryň guruljakdygyny elan edipdi. Türkmen metbuaty şu ýylyň ýanwar aýynda Balkanawatda yerli polisiýa işgärleri üçin 4 gatly birnäçe jaýyň tapşyrylandygyny, olaryň her biriniň 32 maşgala üçin niýetlenenligini habar beripdi. Azatlyk bilen gurrundeş bolan türkmenistanlylar gurulýan jaýlardaky öýleriň ören gymmatdygyny, döwlet tarapyndan ýeňillikli sosial jaýlara nowatlaryň uzaga çekýänligini we oňa eýe bolmak üçin uly mukdarda para sorulýanlygyny aýtdylar. Türkmenistanda jaý edilmek üçin häkimetleri ýüz tutýan raýatlaryň sany we döwlet tarapyndan amala aşyrylýan sosial programmalaryna degişli jikmejik maglumatlar çap edilmeýär. Ýewropa Birleşiginiň liderleri dowam edýän ýaraşyk gepleşikleriň arasynda Russiýanyň gulmatar ýaraglarynyň Kiýewe berilmegini besetdirmäge çalışýanyna garamazdan Ukrainany Harwtaýdan goldamagy dowam etdirjekdigini wada berýär. Birleşiginiň liderleri 21-21 martda Brüsselde duşuşýar. Sammitiň netijesinde Ýewropa Birleşigi özüniň güýç bilen parahatçylyk çemberleşmesini saklap galýar. Bu çemberleşme Ukrainanyň zerur ferişdeler hökmüne öz kuwatly goşuny we goranuş mümkinçilikleri bilen mümkin boldugynyň güýçlü pozisiýada bolmagyny talap edýär diýip
diýip beýanat kabul edilmegini garaşlýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň gören tekstine topar bir meňdeş pikirdäki hyzmatdaşlar we ýaranlar bilen utgoşuklukda munun beýlekde Russiýanyň agresiýa uruşuna garşy öz-özüni goramak hukugynyň peýdalanýan Ukrainany hemde onuň halkyny köp ugurlyk goldaw bilen öpçün etmegi dowam etdirir diýär. Brüssel duşuga başa prezidenti Donald Trump bilen Rus prezidenti Vladimir Putin'in telefonuna gürleşip energetika deskarlaryna hüjüm etmegi 30 gün möhlet bilen bethetmek barada ılalaşylmagyndan soňra bolup geçýär. Ýöne bu telefon söhbetdeşiginiň bary ýok bir näçe sagat soňra döwlet ýetişigine Ukraina demir ýollary özüniň Dnipropetrovsk sewtindäki demir ýol ulgamyna birikdirilen energetika deskasynyň Rus dronlary tarapyndan nişana alynanyny aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň beýanaty adatça Birleşigiň 20 agzas tarapyndan bir agzdan kabul edilmeli. Ýöne anonimlik şertine gurulmuşda olan bir Ýewropa Birleşigi diplomaty Kreml boýunça öňüni bäri ılalaşyk ýoluny ýermegi teklip edip bilen Wengriýanyň bu karary goşulmalygy saýlap almakçy bolýanyny aýtdy. Şu aýyň dowamyny geçirilen beýleki bir ýonakda hem şeýle bolupdy. Ýewropa Birleşigi ýurtları Saudi Arabistanyna geçirilen gepleşiklerden şu wagt içinde çetde tutulyp gelinýär. Ýöne resmi namada Ýewropa Birleşigi we agza döwletler parahatçylyk prosesine goşunt goşar hemde Ukraina boýunça durnukly parahatçylygyň gazanylmagyna ýardym berer. Bu tutuşlugyny alnany Ukrainanyň da Ýewropanyň da bähbedine bolup durýar diýilýär. Ýöne gepleşikleri Ýewropa Birleşigi wekiliniň bellenmegi barada gurrun gowy bolmaýar. Brüsselde mundan odal Germaniýanyň öňkü kansleri Angela Merkeliň hemde Finlandiýanyň häzirki prezidenti Alexander Stubb'yň şeýle wezipe hödürlenip bilinjeklikleri barada gurrunlar bolup geçdi. Beýanatyň tekstine bolup biljek ýaraşyk ılalaşyna gödäwçilik etmek maksady bilen Ukraina Ýewropa Birleşigi goşunlarynyň iýirilmegi bilen bagly ýagdaýlar agdalmaýar. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron mundan odal şeýle teklibi gaýta-gaýta goldap çykyş edipdi. Moskwa muňa garşy çykýar. Brüssel Trump administrasiýasynyň Moskwanyň parahatçylyk ılalaşygyny ıgrarly galmagyny gazanmak maksady bilen ileri sürýän iki meselesi boýunça öz pozisiýasyny saklap galýar. Olaryň birisi Kremle garşy sanksiýalaryň gowşudylmagy, beýlekisi bolsa uruş jinaýatlary boýunça hasabatlylyk. Birleşik Ukraina garşy giňerimli çadyş 3 ýyl odal başlanaly bäri 2400 kampaniýa hemde adamlary şotany Putin'e garşy öz güjüne saklap galýan wiza gadaganlygynyň hemde olaryň aktivleriniň doňdurulmagynyň möhletini ýaňy ýakyna uzaltdy. Ýewropa Birleşigi täze sanksiýalar arkaly hemde häzirki çärelerin ýerine ýetirilmegini güýçlendirmek bilen Russiýa garşy batyşy güýçlendirmäge taýýar bolmagyny galýar diýip Birleşik aýdýar. Häzirki wagtda umumy bahasy 200 milliard euro çemeti bolan Rus aktivleri doňdurulmagyny galýar. Olaryň esasy bölegi Belgiýadadyr. Russiýa Ukraina garşy alyp barýan agresiýa uruşuny betedýänçä hemde ýetiren ziýanynyň öwedini dolýança bu maliýe serişdeleri petiwasyna galar. Agza döwletler Russiýanyň Ukraina garşy agresiýa uruşy bilen bagly baş goşulan uruş jinaýatlary boýunça hemde beýleki iň agyr jinaýatlar boýunça hasabatlylyk talap edýär. Birazdan Washington Ukraina garşy agresiýa jinaýatyny jogapkärçilige çekmek boýunça halkary merkezden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Bu topar uruş jinaýatlarynyň jogapkär adamlary boýunça subutnama toplamak maksady bilen 2022-nji ýylda Günbatar ýurtlary tarapyndan döredildi. Awganistany Jalal Sirzat ýaşlygynda her ýylyň ýaz paslynda Mazar-ı Şerif şäherinde geçirilen Nowruz dawararynyň merkezinde bolandygyny ýatlaýar. Her ýyl müňlerçe adam ýurduň durly künjeklerinden gelip bir näçe günnäp dowam edýän toýlara gatnaşýardy. Dawaralar özüniň gök gümmezi bilen tanalýan dini ibadethanada baýda galdyrmak gadymy däbi bilen başlanyp, ondan soň nahar ýarmarkalary, aýdym saz we tans dawaralary, däp bolan sport ýarışlary we maskala gidilinçleri bilen dowam edýärdi. Ýöne Taliban häkimet başyna geleli bäri indi Nowruz köp owgan üçin adaty günlerden tapawutlanmaýar diýip 30 ýaşyndaky Sirzat aýdýar. Ol Demirgazyk Balx vilayatynyň merkezi bolan Mazar-ı Şerifdendir. Sirzat we Azatlyk radiosy bilen gurulaşan başga da bir näçe Awganistanyny Talibanyň berkçäklendirmeleri we agyr ykdysady krizis sebäpli her ýyl 20-nji martda gabat gelýän Nowruz bayramany bu ýyl bellemek meýilleriniň ýokdugyny aýtdylar. Indi Nowruz bilen adaty günleriň arasynda hiç kili tapawut ýok diýip Sirzat aýdýar. Adamlar Nowruzda da ýysa gitmeli. Ol indi hatda döwlet bayramçylygy hem däl diýip ol sözüne goşdy. Aşaberk Taliban 2021-nji ýylyň awgustynda Kabulda häkimeti ele alanyndan soň Nowruzy resmi bayramçylyk hökmünde ýatyrdy. Emma adamlary onu hususy ýagdaýda bellemäge ruhsat berilýändigini öňe sürdi. Talibanyň metbuat wekili Zabihullah Mujahid sol wagt Azatlyk radiosyna beren beýanatynda Nowruzyň döwlet derejesinde bellenmejekdigini, emma halkyň hususy ýagdaýda bayram etmegine päskilçilik döredilmejekdigini aýdypdy.
Taliban 1990-njy ýyllarda hem häkimetde bolan döwründe Nowruzy ot parazylaryň bayramçylygy hükmünde gadagan edipdi. Nowruz Pars kalendarynyň 1-nji gününi we ýaz faslynyň başlanmagyny alamatlandyrýan bayramçylyk bolup, ol bu tebitde 3000 ýyldan gowrak wagt bäri bellinilýärdi. Köp owgan, esasan hem zenanlar Nowruz resmi taýdan gadagan edilmese-de, Taliban hökümetiniň giriden çäklendirmeleri sebäpli onuň manisini ýitirendigini aýdarlar. Taliban häkimetleri aýdym sady gadagan etdiler. Aýallaryň dinç alys teýilgählerine we jemgyýetçilik çärelerine gatnaşmagyny gadagan etdiler. Zenanlardan bir gem düzünlerine eýermelidigini talap etdiler. Galy berse-de, gelin gyzlaryň jemgyýetde sesleriniň isdilmegine hem böwet boldular. Kabylyň ýaşaýjysy Mursal Nowruzyň Taliban häkimetiniň astynda bütünleý manisini ýitirendigini aýdar. Ol howpsuzlyk sebäpli diňe adynyň tutulmagyny isledi. Men Taliban häkimet başyna geleli bäri Nowruzy bellemýärin. Biz öň maşgala we dostlarymyz bilen sehra gezelençlerini gurýardyk, bayramçylygy belläp din jalýardyk. Indi bolsa jananlara munyň hiç biri ruhsat berilmeýär. Nowruzyň şatlygy we joşguny Taliban döwründe doly ýitdi. Diýip Mursal Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Nowruz üçin taýýarlyklar adaty ýagdaýda täzeliň başlanmagyndan bir näçe gün öň başlardy. Owgan maşgalalary sumonok, ýagny göwürdilen bugdoýdan taýýarlanylýan tagamy, haft mewa ýaly ýürüýtin Nowruz tagamlaryny taýýarlaýardylar. Emma Kabylda ýaşaýan Muhammed Tahiryň aýtmagyna görä, häzirki döwürde köp owganlar hatda gündelik adyk satyn almakda da kynçylyk çekýärler. Nowruz üçin ýürüýti tagamlary taýýarlamak bolsa, olaryň köpsi üçin asla mümkin däl. Hakyky Nowruzyny uzak ýatdymy bolup galdy. Biz öň Nowruz üçin täze evneşik satyn alardyk, mewe satyn alardyk, bayramçylygy joşguny bilen belleýärdik. Indi bolsa bularyň hemmesi ýitip gitdi. Diýip Muhammed Tahir aýtdy.